O Umida apa nereli vapşe? O haysi kimlerden çıkış ediyordu? Men bilem o Umida apa'nı. Zarina apa. Esat Umida apa'na hasamet Halkın sesi galiba. Ha. Aha. Şol halkın sesi var ha. Kurban golün sesi olur. Ne merdan dip oğlan vardı. Bilýänmi şolun içine tutulanlar şoň adwokatym tutup bilmediler o. Kimin sesi bolýarlar? Ya merdan deport etdiler ha. Şo merdanyň üstüne nardaýarlar kim? Bilýän bolsa şaktyn. Çynmy şoňdur sultany ýazan şoň üstüne nardany? Maňa agent diýen bolyn, bu agent koýnuňyzda eken ha o. De şol ýazan bolsa. Ana bolu da o. Men de gurulýan bel başga bolly. Sultan sana karşı bundan sonra işte diyecek gel. Men üstünden bir arda yazma gayret et. Sana karşı işte diyecek gel. Birden yalıp benim Türkmenistan'da buradayım.